Bollet der o samsık dostun üstünden gülüp görme. Onun aşon kellesini işe der ya. Şular ya otulmandığına dözde gayrat et dostuna kedilman. Didir. Bir ne özün yiyen. Bir ne şular ya ne sağ dostuna ver ya. Nämçi näsag diýen mesele dädir? Ýa-ni bir kollugyny aýdyp beraýdym. Dostum kakada üstünde yok deyip telefon alıptır. Oğlum ona hıyar deyiptir. Dostum kakada Samsung'u alıptır. Akılla pulun yetmedin dedim. Edil şular ýal dostuma bolsa bira metýä ýa mundan meter diýseňem ikisinidir ha yetmeýär. Şu kädil mantdan soň rezultaty täret. Pizza var mı? Ýanky ýene bir aýdyp beraýdar. Hemen Bir kol. kol. Sürüyon jolun. Gördüm rezultaty. Oyun çyn kädil manty kelläň aýşa diýerler, ona bilemok ýöne garnyňa betinden doýurýar. Herkin jonam 3 porsiyon bakatı 30 manattan. Ananna. Robotu. Ey do başa desin.